65-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hop sorag-jogabyň inşallah yzyny tutup alyp gideýli. Oreýin tagaza berýän oglanlar gelsinler. Heniz ne bir gapdaldan bir zat bar, ne bir gapdaldan. Käsi bäsli bäshaý elmi bolýar, otam mollagalarda hulasa bir ýagşy niýet mollalar bar. Hanefi mezhep boýunça şony dogry düşündiresi gelýär. Dogry düşünip-de başdaky musulman doganlarymyza dogry düşündiresi gelýär. Olam şeýle bir ýer olardyr meýdan bolupdy şol dogrusy. Her bir ýerde kep aýdanda her ýerik baranak. Olam şonda başdaky musulman doganlarymyz-da şony dogry düşünsin diýip, ştak gelip şu suratynda arda-hal etmeleri bolýar. Hawa, bu gün musulman doganlaryň biri Telegramdan meň soragyma jogabym berin diýipdir. Inşallah men soraglara jogap bererin. Şu gün men öýde hulasa bennaýjygym bardy, o ýan bu ýan işim bardy. Şu gün hulasa elim ýetmedi. Umuman men penşenbe jymgaly başym şulukrak bolýar. Penşenbe jymga telefonyňyza kän jogap bermesem şo suratynda barakym kän kyn bolup bermäň inşallah. Çäşim inşallah. Inşallah jogap bererin inşallah. Jazakumullahu hayran. Musulman doganymyz sorag sorapdyr. Şalwaret bilen ýatmaklyk ne form? Dikkat ediň öde. Eger diňe özüň bolsaň, ýan ýoldaşyň bolsa. Ýa diňe özüň bolsaň, bilýäňmi? O şo suratynda onda bir günäkärçilik ýok. Elbetde ýanyňda oglan-uşaň bolsa, zadyň bolsa, o form ýatmaklyk şon adam gibi sen ýatyňda. Ýatan adam bir bara hem ölüp ýatan ýalak. O hem oglan-uşak o zatlar bizden görsele, zat etsele bula bir bet amuzi bolmaklyga, zat etmeklige sebäp bolýar-da. Olam şo taýdan oglan-uşaň ýanynda hetdel-imkan şol halaty atdy ýatmaly, halaty atdy turmaly. Habardar bolmaly oglan-uşaň gözi hulasa Başga bir erbedräk ýagdaýa düşüpdir suratynda oglanuşaň Hudaý saklasyn bet amuzysyna teleke zat öwrenmekligine sebäp bolamasyn. Hawa. Men şumaram umuman postlaryň etegine ýazgyldyr. Sefir nohsady ýek Ponsad heştady penç si no şesti ýek sefr nohsad ýazde nohsad şesti penç heştad se newed se şu ikisi daimydyr. Jazakumullah şu musulman dogan men göwün göter diýdi bolýar inşallah taala. Hop baraýly. Bir tak baraýly inşallah taala şu musulmandan biri Getirseň men diýipdir bir göreýin şony kim şo. Hany göräýli. Hepsini tapamak. Ya tapmadım. Hop göreýli. Gelmedi gyrak boldy. Assalamu aleykum. Salam aleyküm. Ahunjan. Salamat. Halyň. Ahun armada. Bar bir, özüň armaly. Ýagşymy halyň? Ahun sesim gelýärmi Ahun? Sesiň gelşiniň ugry ýok. Wa. Hawa. Aýda. Aýda sesiň gelmez. Indi aýtjak zadym ýadymdan çykdy. Allah kuwwat bereýin diýjekdim. Salamat. Ýok, ol gün biri geldi, sen diýdi, Hudaý iberdi diýdi. Hawa. Öňki agşamdym näme? Hawa. Aý, şoň özi ugrunda ahun. Jan. Şoň özi ugrunda-da bar diýen ýok dälde, ha, Hudaý iberen bolmaly. Belkem Allah şeýle bolsun. Näçe ýyl mundan aňyr Ýa inşallah şeýledir. Näçe ýyl mundan aňyrda enden pahyr aýrylypdy. Şuň bazarçyň başyna gideýli diýip doganym menen gitdik. Doganym-da molla okydy, kän okydy özde. Dogry. Odam bardyk bazarçyň başyna. Deňesine bardyk, biýe geçip barýa, men-de oturyp şeýle doga etjek boldum. Dogry. Gygyrdy, Gyl ýok diýdi. Daşyna aýlandy bi. Hop. Indi gabryň daşyna aýlandy. Indi sen geleniň bäri biz bildik bir Käbäň daşyna aýlanýar. Başga hiç zadyň daşyna aýlanyp bolmaýarmyş. Togap etmek bir Käbä ýalylamyşdyk. Ha berekella. Sünnet edesin. Olam şu agşamky aýdanyň dostumyzyň ugruna bar-da, sen Hudaý iberen bolmaly. Wagan bir entek hurafatdan zatdan bir aýrylyp Allah Taala hutaýlary maaf etsin, salym kabul etsin. Jan sen Ahun bir sual. Hawa. Farz okyýarlar mesjitde, osam sünnet okyjak bolanda eýde beýde süýşüp okyýarlar, şo etmelimi şony? Şony etmeklik mustahap. Şony Hudaý teberek we teala Kuranda Kuranda Sure Iza zulziletil ardu zilzalaha we ahrajetil ardu athqalaha we qalal insanu ma laha yawma izin tuhaddisu ahbaraha Ertir kyýamat güni şu ýer keplejegini Hudaý Tagala aýdypdyr. Onsoň şu ertir kyýamat güni şu okaýan ýeriň şaýat boljak. Resul aleyhisselam öz sünnetine-de mutabyk. Onsoň şony şoňa delil tutunyp bar ahim hokmy ýöne mustahap ýöne. Şaýat artdyrmaklyk etseň gawy. Etmeseň hiç bir günä kaçyr ýok. Dogry, dogry. Ondan soňra şu Alhamdan soňra sure goşmaly. Hawa. Ine, iki sure da goşsaň bolýarmy? Hetmen bir sure bolmaly. Fark etmeýär. 10 sure. Uzyn sure bilen artdy. Fark etmeýär. 10 sure goş. Öylemi? Ýarym para goş. Wagtyň bolsa bir para goş. Nagada öz uzagrak goşsaň, namazyň özünde muhtelif halat barda, şu namazyň içinde iň sogaply zat namazyň içinde kän Kuran okamaklyk. Alhamdan soňra nägadar Kuran okybilseň, şoň hemmesinden namazda ruku we sejde we zat bar, şunuň hemmesinden sogaby artykmaç ýeri şu Kuran okymaklyk. Ondan sen şo Kuran bar, kul huwallan bir bilýän bolsaň, isleseň sen şony ornuna goşjak bolsaň irat ýok. Ýa aýratyn aýratyn sure goşjak da bolsaň, ondaki beter barakyň gülalykda beter gowy. Dogry, dogry, dogry. Ozam ýöne şu bir entegine men heýran galýan şu nädip şu heý ota puta ýem edip durlar şu Alla baka şu bir Alla diýme näme muşkellerine agry gelýär şola. Men-de heýran dogrusu. Heý gapdalynda bir goşjak bolup durlar. Sofraň başynda isleýäňmi? Sofraň başynda oturýaň. Ata şu her çeti gözleýäň. Walla şu Hudaýyň gudratynda maşysak görünenak. Hemme zat şu Hudaý beripdir. Hemme zat şu Hudaýdan. Sofraň başynda nygmat bolsa şondan, gije gündiziň şondan aga. Wa ma bikum min ni'metin fe min Allah diýýär Hudaý Taala. Her bir nygmat bolsa size Allahdan. Sümme izâ messekumud-dur. Kynçylyk geçende fe ileyhi tejerun. Şu Allahdan zar ýetýärsiňiz diýýär. Hemme zadyň şondan menä heýran şi şonuň elinden başga kimiň elinde zat barka ki şoňa biz ýabşarýala hudaý saklasyn. Ýo bir nagt zat da şo indi helle nagtjak zat belli. Nagtjak zat hawa. Şony ediberde babajan näme goşýaňyz gapdalyna. O bir Sureý Zomerde bir aýa bardyr. Dogry. Ahyry min dunihi iza ýestebşirun diýip gelýär ahyryna. Bir enteki meselem ahyrete iman ýok. We iza zukirallezine min dunihi iza hum ýestebşirun. Hudaý saklasyn, müşrikleň, butperestleň agy, ýagny ýüregindäki duýgy da şo bilýäňmi? Şu aýaň ew kysmaty najur. Wagan begenýär adam şoňa bir entek wagan begenýär. Hawa şeýle-de. Hudaýdan kan adam getiren. Aýat çyn aýtýar bilýäňmi? Aýat çyn aýtýar şol pygamberler kafirler, müşrikler her wagt Hudaý Taalany bir Alladan bolýanlyk aýdylanda işmeezzet kulubum ýürekleri tutulýar diýýär. Ýüreklerine bar ahym ýok diýýär. Emma we iza zukirellezine min dunihi Alladan gaýry Hobeli, Lati, bir zady at tutulasa diýýär, iza hum ýestebşirun hoş bolýarlar diýýär. Indi eýnen şu aýatyň tefsirinde Tefsir Nur bardan gözläň. Tefsiri Nur bardan gözläň. Şu zamanyň musulmanlarynyň da nagadar ýagdaýy şeýle bolgul diýýär Hudaý saklasyn ýaly. Ki wagty ki başa suratynda manasy başga birinden gürrüň edende diýýär, şoňa hoş bolýarlar diýýär. Dogrudyr, hetmen dogrudyr. Başla Perwan işiň bolsa. Eliň agyrmasyn Agjan. Bolýa bolýa. Saglyk doga şeýdi. Allah towfyk bersin. Amin doga bolsun. Salam. Saglyk. Haýyş etýän. Sag bol. Özüň çykara men-ä ugrunda bilemok. Tamam tamam. Tamam özüm gurdum. Baraýyn tamam. Arada musulman doganlaryň biri gowy sorag sorapdyr-da. Resulullah aleyhisselam nämä garşy çagyrdy ummatyny diýýär-de. Wagyz pygamberimize gelip dawat beripdir. Hop indi namazy bar, arazy bar, zekaty bar, hijaby bar, üşri bar, ýene bir zat. Gydyr ha ahkam bar yslamda. Emma şu bir Alla sygynmaklykda pygamber nämä garşy dawat berdi diýip sorapdyr-da biri. Bagyn bir beja sowal dälmiş. Pygamber nämä garşy dawat beripdir? Gelip Pygamber aleyhisselam, aleyhissalatu vesselam şol müşrikleriň arasynda, şol butperestlerin arasynda Alla şu 23 ýylyň içinde heý, wede, Ibrahim beýdip çagyrmaly dä, Hobel beýdip çagyrmaly dä, falan beýdip çagyrmaly dä. Babasy butlary çagyrmaň, öwliýalar bar ahym, pygamberler bar ahym, şehitler bar ahym. Aý, şeý diýipdir musulman doganlar. Barmy şeýle bir zat? Getiriň wallahi ýerine. Biz-de şo Hudaý Taala öz dinimizi etdirjek bolup başymyza gaý dogrusy. Bagym barmy şeýle bir zat ki, Pygamberimiz gelip şo zamanyň mesihilerine we-de siz oňa peser peder Ruhul Kudus diýmäň. Siz oňa bilmeýän barhym elah bilmäň. Siz oňa falan diýmäň. Baba şuny şeýdip çagyrmaly. Şu form çagyrsaň bolýar ahym. Bijire bolýar diýipdirmi? Diýen bolsa getiriň biz-de görjek şony wallahi. Bihut bir hekatdyr, dessandyr. Aga bir hadyslar bir zada gelipdir. A, göz üstüne gelipdir. Emma akyda diýenler Hanefi mezhep boýunça Kurandan, hadis mutawatyrdan tutulýar. O-da fukaha mujtehidinleň aýdanyna görä. Indi her bir ahunyň aýdanyna görä. Kuranda şeýle bir gürrüň barmy? Hadisi mutawatyrda şeýle bir gürrüň barmy? Bar bolsa getiriň. Bir aýa Kuran getiriň. Ki şonda öwliýalar çagyrmaly diýlen bolsun, şehitler çagyrmaly diýlen bolsun, ýene bir zat çagyrylan diýmeli. Barmy? Ýok-da, aga, kellesinde börük bar ahym, izzalamu anfusahum ja'uka fastagfirullaha wastag şu şu aýat okaýar-da. Baba gözüňe döneýin molla jan. Ola ha pygambaryň gabrynyň ýanyna baranyň gürrüňi. Iz ja'uka eý Muhammed Mustafa, seň ýanyňa gelseler diýipdir, bilýäňmi? Pygamber gabrynyň ýanyna baryp, ýa Resulallah men kyýamatyň şefaat edewor diýmeklik, ol aýatdan şu sabyt. Sen gelip milleti şu aýat bilen Hudaý gümrah edip durdyň, ertir kyýamatdan sen näme jogap bermeli? Wallahi ýöne men heýran sizlere. Bir Hudaý baka biz kime ehtiýajymyz bar? Hudaý Kuran Eleysallahu bi kafin abda aý Allah ta bendesine kafi dälmi diýýär. Baba şo Hudaý kafi dälmi bize? Hemme zadyny berip duran şo dälmi biz şondan gaýry näme ýüz urmaly? Aga Nawuzbillah biz pirleri, pygamberleri, keramaty bir zady inkar edende ki. Emma her zadyň o näme jaýy bar wallahi. Heýran galma şoň bolup ýörşlerine. Bu çerek nobat alyrlar getireýli. Salam aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Han oglan gowmyň? Hafizap ýagşymy aga? Waleýkim esselam. Sagman otyrsyň indi. Ýagşymy han? Indi haýsy birim? Sen kepla, sen öň çekýedin, sen aýda. Ýagşy dämi okaňda? Salamat bol. Jamsyman ogul. Aman Bar bol diýsen. Hafizap men aý bir bir zat aýtjak boldum. Jan. Äki şu aý adyny tutup bermäýin diýende. Tutup berme. Şondan barakan Kur'andan hadisden biraz soraňda. Aslynda hiç kim jogap bermeýär diýjek bolýanda. Sen şu mat ýaňy laýyňa bu näçe nefer geldi? Şunçalyk adamlary getirseň, biz wagan istifade etdik şol adamlardan. Ba edep, mueddep, ajap gürrüň berip otyr diýen keýp etdik. Adam keýp etdiň gürrüň bereni aýtjak bolýan. Oň laýygyna baran barýan gyýyk, bak, uly galmagal. Gerek gürrüň däl. Hawa. Biz ýene aýtjak bolýan şondan saňa şo zatdan soraýyn bir hiç bir jary jenjal ýok-a. Şondan soradyň, Sen çyk çykardym äwela getirmeýe çykardym çykardym oh tarap diý amanlaň tarap diý Wahhabi diý bulary diý getirmeseň gowy. Hudaý hakka. Hawa. Sen Kur'andan bir olakan zat ýok jan dogan. Biz şonda badem şo da bir musulman doganymyz şo da bir biz şoň bedisini de aýtjak ýöne aýtjak bolýanym şu ki bu Kur'an hadisden bir olakan zat ýok diýjek bolýan da. Sen şondan soraýaň başga hiç zat diňe sen getirýär öňüne bir kagyz alýar seni dastan tälim etmän durýar sen fakat. Hawa. Bagan eger şu ýaňky ýanak adam Şuna eger şeýtse gidýän, men aslynda jan çekip aýtýan, biz şu bir ajap bir mugyýet şu millete din, ahlak, mesail öwretmäne. Gelip şu janybi gürrüňleri goýup babajan, şu bir dogrulyklary öwretselemmiş. Janyby gürrüň barmy? Gel-de otur-da. Oturyşda özüň hal et-de agajan, halas et-de. Bir bihut gyk-çyk edip bermeli-dä bilýäň. Şo-da, olakan zat şoň, şony edip bilen hakdy. Edip bilase bolagmajakmy şony? Hemme şoňa barýar. Hawa. Iki nefer gelýärler, üç nefer bolýarken fakt gyýbet. Gyýbetden başga zat ýok. Sen o dünýäňde sen pikir et, o dünýe diýen bir zat bar ki. Eşek bar. Fakt bu dünýedäki o dünýe diýen bir zat bar. Geleni masgara edip, ýöne gülüp, öz-özi gülüp bir zat edip. Özür däl ama. E ondan ne sen Salamat boluň. Hawa, e onça amandan şägirt her kim biz şuňa şygat pyýam berdik, biz geljek, geljek ýok. Bir ne asyn getiren o aslyn. Hawa. Allah towfik bersin. Getiren adam da bir gürrüň berse, tamam çykaryp goýberýär. Kide gürrüň ber çykaryp goýberýär. Ýok, aýtjak bolanym ýaňky ýanak bir näçe nefer özüň belletdi bir şol şol adam da bize gürrüň berse biz getirmeseň getirme biz geljek. Ýok, aýtdy. Biz hat gulak assak. Maňa da kim Biz gulak assak gulak assak. Men hiç hiç näme diýmeýin. Şi döwre diýeli bar ýüzden 98-i men tanyman gurýan. Kimligini bilemak dogry men. Men ýaňky ýanak adamlara gürrüň berse bir keýp etdi. Dogry. Aa. Bolan Biz şu diňlesek bolýar biz bazen laýygyny geler bir zat bir öjek gürrüň ýok. Salamat. Ýöne sen üç günlüň haçan bir üç günlüge de gitme niýetimiz bar biziň bir. İnşallah. Çarşenbe. Çarşenbe Evvel sob saat 8. Ýolma salýan Hyýabana Azadegan Kuçeý dowam dessirastdyr. Inşallah adresini daýyk goýar. Çarşenbe gün evvel sob. Ýok men haman giderin. Bolýar. Bir deň urar. Bolýar. İnşallah. Bolýar. Bolýar hafız saatden men özüm çykarar. Esselamu aleyküm. Sen adyň näme diý? Sen Men adymy deň urup aýdaryn. Ýok şu wagt näme haýsy Ali Alimi. Ali Ali. Tamam tamam. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Elwan gowmy? Ahun aga gowmy? Elhamdülillah. Tamam. Gowy Hudaýa şükür. Gowmy özüň? Salamat bol elhamdülillah. Aman Allah wagtda. Jan Pälwan. Ahun aga bir bir pişnadym bardy, biram intigadym bardy senden aýtjak. Gözüňe dönüşse sorag jogabyň jaýy da sen ileriki tilhumma pişnat intigadyň şu bilen etseň gowy däl. Hala indi Hala indi bir araňda kutarakda. Aýt göräý. Pişnadym şiki Ahun aga sen heftede iki siri jelese laýwyň bar dogry dälmi? Şini haýyşt etjem senden heftede bir jelese şu behesap Kuran mowratdan goýsaň behesap Kurany okyp da şu bize mäni edip de bir ýa tefsir etseň behesap Kuran hakykaten garyp galypdyr bagan Kurany ýani kim idemeýle neme etmeli bir işler Jawaly hem wagan şuňa beter teşne behesap Kurany düşünmege Kuranyň mänisine Kuranyň tefsirine behesap bir jelese hem behesap Kurany behesap mäni edip de aýalaryny bir sefer heftede bir sefer ýa her jelesäňi bir bir sefer neme okyp da behesap bizem bir mäni edip de tefsir etseň beter memnun boljak da ahun Gawmasla. Ager wagan imkany bolsa. Men şany säýim edeýin. Men aslynda bar ahym jelese tefsirim heftede bir gije baki bilýäňmi? Ýöne şi Gijäň salymy azalanda bir üç aýda tätil bolýa şi. Yzyndan başlaýarsa, ýene-de inşallah men çäşm inşallah, säýim edeýin çäşm inşallah. Bir şony neme edip bilseň memnun boljak Ahun aga. Haýyş etýän. Gowy maslahat. Ondan bir bir intigadym bardy Ahun aga şi sen käbir gürrüňleriňde aýtjaň ki mesela mundan ozal üç seri munazara edipdim diýen mesela üç grup bilen. Şolar birä bir aýtsaň maňa bir kim kimde? Birä ýaňky Seýfiýe doganlymyz bar Akmyrat ahun Tana. Bir Muhammetjan ahun behelke kümmetçi. O bir ýerde küm e, Kelalada Hazır ahun Nowruzy. Üçüden de mowzuny Ha, salamat bolsun. Hazır ahun Nowruzy Ha. Peygamberin şefaati kıyametin yok diýdi. Şo bilen munazara etdik. Awa dogry. Bardyr. Muhammetjan ahun behelke tagsyr Ýok, bilýän, mowzu munazarany bilýän, Jan. Fakat men aýtjak bolam ki sen kädesinde behesap ýaňky şu Hajy ahu ustad Hallanazar ahunyň ol ikisiniň atlaryny aýtýaň a Halla ahuny eteňde Munkerine şafaat diýip goýberýäň. Bireme şo bende hudaň ady bar ustad Hajy ahun Hallanazar ahun diýen Nowruzy behesap adyny tutsaň gowy diýemde behesap özüň bilýediň baryp alym adam şu ylymly adamdyr behesap diýemde. Ýani ýaňky ol Seýdiýe doganlarymyz ýa ol fylan dagy kimdi ol ahun aga iki aýtdyň. Munuň ýanynda hiçdirler behesap özüňem gowy bilýediň ylmyny zadyny behesap. Şony bende hudaýda kädesinde sen munkerine şafaat diýip goýberen şonuň bende huda adyny gowja tutsaň o ustad Hajy ahun Hally Nazar ahun da Nowruzy behesap da. Şony bir memnun bolýan owadan aýtsaň. Ondan bırak Ahun daýyjan şim men seniň laýwyňa girende meňkiden nezarat hamuş eslen ýazylýar. Şu näme diýip şeýle? Şon beter şulhat diýýär. Kysmete nezaratym bu da. Nezarat şulhat etmeseň. Sögýän kän, bir zat etýän kän, bu porsiş pasok da maksat. Oň et adamly eteklerden meşhur bolup, ol bir maňa sögüpdi, men gowurýan, oňa bir zat diýe, oňa bir zat diýe. Äsli maksady ki porsiş pasok şu maksat gitýär aradan. Bihut da, bihut gürrüň bolýar. Ýok, sen kädesinde kommentleri okuýaň, olar näçe ýazylýar, nirde ýazylýar şo kommentler? O gapdalda Aha, bäh. Gapdalda tadı sorag jaýy bar, da sorag jaýy bar. Bildim, bildim, bildim. Bolýa, assalamu alaykum we rahmetullah. Allah kuwwat bersin ahuna. Salamat bol. Salam. Rahmetullahi we berekatuh. Hop, sorag jogabyň bäh bölümine baraýly. Jazakumullah, dogadyň Allah bizden kabul etsin. Hawa. Bir zat sorapdyr, welin näme diýipdir? Dykgat ediň ode samanyň gürrüňi. Samandan üşür bamy? Üşür 100% bar musulman dogan. Näme diýip samandan üşür bar? Çünki saman indi ekilende, ekerançylyk ekilýär. Ekilende saman şo maksut bolguly. Ýani bir adam şu wagt 5 hektar arpa bugdaý ekse, palança saman-da çykar diýip hakga niýet bar şonda. Kitapda gelýände gürrüň şol. Şol baradaky maksat tutulsa şondan bermeli diýdi. Gadym türkmen il arasynda iki zat beter bierziş diýdi. Bir zat bolsa saman ýalak, gara ýer ýalak diýerdi. Indi samanda erziş köpeligi Şu suratda bar ahym, o-da şeýle, fark etmeýär. Gara ýer-de şeýle. Onsoň şu taýdan bar samanda zady üşürip bermeli. Kime bermeli? Daş-töwerek garyplara bermeli. Öz ogluňa başarmaýaň, öz gyzyňa başarmaýaň, ogluň ogluna başarmaýaň, gyzyň-da gyzyna başarmaýaň. Ogluň şonda agtyklygyňa-da bolmaýar. Ogul agtyk, gyz agtyk. Dädiňe bolmaýar, näniňe bolmaýar, babaňa bolmaýar, mamaňa bolmaýar. Doganlygyňa berseň, garyp bolsa, Hudaý saňa berdigi. Şo suratynda daş-töweregi gözlemek gerek. Tada bir zat sorapdyrlar. Biri biri nika edenden soňram o başdaki mesailler ki nika eden soňram manahym pişedi azatmy? O Hudaý Tagalaň öz beren ejazaty onda bir hiç günäkärçilik ýok. Ýöne bir zat bar o-da sen şindi nika gyýmaklygyň milletiň arasynda jaý bolmaly. Erteki gün palany palanyň gyzy bilen nädip ýa diýen betgümany döremeli. Ne bu jire bolmasyn-da nikaň bar ahym fakat özüň bilýäňä o bilýä. Bir daş töweregini jaý etmeli, bilýäňmi, ki belli bolsun. Nika gyýandan soňram başdaky mesaileriň bir hiç bir kynçylygy ýok arada. Sada ýene bir sorag sorapdyr. Bir başagaýlyk bolýar bilýäňmi? Suwa düşüpdirsiň ýa dähet gylypdyrsyň. Görseň ştan gury galýar. Ýa tohuň gury galýar, dähet gylaňda. Gos degende görýäň, bir ýeriň gury galypdyr. Ýamaşlaryny gos etmek gerekmi? Gerek ýa. Şu degen, degmedik ýerini ýuwarsyň. Dähet gylypdyr, ştan gury galypdyr. Alakam şu ştany suw bilen ýuwsaň näme boldy? Boldy. Gosuňda-da şeýle. Hamana gosl edeňde agzyňy çaýkamak, burnuňy çaýkamak parz-da. Agyz burun çaýkamapdyr, ýani dähet kylmapdyr küllen. Dähet kylanda şonda ýani agyz burun çaýkalýar, şoňa kemala ýetýär. Muşkil ýok. Ýo dähet kylmanjak aýakgaly baryp gusl etseň, tarap agyz burun çaýkamak ýadyndan çykypdyr, gelipdir jahylyk, emmany gurdup egin-başyny geýipdir. Ondan soram dogry namaz okaýjak bolsa, näme? Neçi burnum çaýkadymyka, çaýmady, çaýkamadymyka? Hiç ýeri ýok. Ýamaşan barha çaýkamady. Ýamaşan gusl etmek gerekýär. Ýa bir wagtda aýal doglan bolýar-da, Hamana kellämi mesh etdimka, etmedimka bilenok. Dähek gylypdyr anny. Onda ur müşkil ýok. Kelläňi mesh etdi bir ýamaşadan. Ýamaşadan dähek kylmak gerek. Şeýle. Boldy. Hop. Sada musulman doganymyz ýa muny aýty Kuran okadym-da, Eleysallahu bikafin abde. Eý Allah bendesine kafi dälmi diýemde, kyýamat günü onda pygamberden şefaat handama diýýär. Musulman doganym, kyýamat gün pygamberimiz şefaat etjek bolsa, Allah Taala ijazat bermese bolmaýar. Biz diňe Hudaýy bilmeli. Hudaý Taalaň rezaýatynyň yzyna bolmaly. Pygamberiň sünnetiniň yzyna bolmaly. Ýöne dessur dähende Allah jelle jelaluhu. Allah Taala razy bolmasa, Hiç wagtda pygamberimiz şefaat edip başarmaýar musulman dogan. Oturyp şo taýdan sen awwal ahyr daýanjyň, söýenjiň bir Hudaýa bolmaly. Bärde Hudaý seni taýdan razy bolandan soňra sen ýumurtgalyk oglana şefaat eder. Hafyzany Kuran ki amul bolsun bulara şefaat eder. Ulamalar sen şefaat eder, şuhadalar içar sen şefaat eder. Şo suratynda bar ahim bir bende bar ahim sen suw berende bolsaň o da şefaat eder. Ýöne şert näme? Hudaý Taala razy bolmaly. Onuň üçin bir Allah bize kafi, diňe şony tutmaly musulman doganlar. Üçür zekatyň hakynda soragyň bolsa, üçür zekatyň gürrüň uzagrak gürrüň. Instagramda meniň postum bar zekatyň hakynda, bilmedim bent bolugdy. Story goýjak bolýan goýduranak bilýäň. Telegramdan gelseňiz üçür zekatyň hakynda gowrak inşallah men size açyklap bererin. Göreli. Assalamu aleykum Akhundan. Yalla Salim sen mi? Ve aleyküm selam. Sag mı atayım? Oo. Canın sag mı? Ay sag ol elhamdülillah. Özüm gowda. Elhamdülillah. Yusufcan gaw mı? Sag mı atıyorsun? Aý, ýaňy bäzile taswir bilen gelmeýän näme üçin diýdi, aý, aý bir gezek taswirli geläýeli diýdik-de. Jan Salim, soraň boldumy? Ahunnazy jan, bi ýaňy Hajy Nebit gelýär, kän darhast berýär-de saňa. Hawa. Onda usurylarynda gördüm, ýazypdyr, meselen diýipdir, aý, ulamaýy Afganistan bilmeýän nire-nire aýa Hafyz Ýolmara kabul darend ýa nä? Hawa. Men ertir bir ýanyna gitjek, elime hem bir metr alyp, şoň bir pustyny metrläp görjek. Nähat şu aý bir men ýalan bolmasa ýa tagryban bir on-on iki metra bolmaly muň pusty. Çary. Bilahara bir Kuran ok gör ahunada aý beter dolup dur naý şu maňa hiç zat diýme men bir gepläp düşeýin şaga. Gözüň gözüňe döneýin wede sen beýtme başyňa Aslan elan tahammulym ýok meniň. Bäri Bäri Şo şo elan şu geple bilen näcire şu laýwa girmeli şo. Salim gözüňe döneýin. Şoň gürrüňini goýsana dost. Erzişi ýok şoň. Ýok goýup bolmaýada ýanyp gelen ertirki gitjek bir ýanyna gitjek hem öýlerine bir çaý suw içjek bilahara ýezid ermeni ýehudiyem bolsak bir çaý berer bize. Bir ýanyna baryp oturşak. Gözüňe döneýin. Salim wede. Şo meselem laýw Maňa ýaň gulak as. Şoň gürrüňini sen goý. Näme gürrüň bolsa barda özüň aýt. Ertir şoň gürrüňini. Erzişi ýok şoň. Şuta gelip gürrüň edip, nagat adamlar bar. Net merif hak edip durlar. Sorag jogap etjekler. Erçek şoň erzişi ýok gürrüň. Ýok bolsun. Gerek ýok. Indi on hop e, Mufti Merdanyň zadyny geldi gol berdi. Biz oturşak diýdi. Ýa gelýä seň laýwyňa gulak asýa bir zat boldy getirmediň fowry gat edip gidip laýw goýýa soňam bir zatlary diýýä aslan ýani adam durup bilmeýäňä ýani rawani bolupdyr galan bize. Hany dostum sen geple men biraz köşeşmeýän many sen geple soň men soraryn sorapdan. Ýüzden gawmyň. Elhamdülillah hafızam gowmy Osman. Sag Men bir Allah kuwwat bersin. Elhamdülillah Allah kuwwat bersin. Gawmy özüň? Elhamdülillah Hudaýa şükür. Bolýar. Gowy dämi aga? Gawy gawy salamat. Gaýrat et Allah kuwwat bersin. Bolýar. Salam aleyküm. Çarym sen şu gürrüň bar ahim goýdursyn edaýdy. Ony ola Ahun näde seň bilen seň bilen gör sen maşallah Kuran okan näçe ýyl zähmet çeken seň bilen biz fark edýäkde hop seniň sabryň kän. Gör meselen sen elan seň bilen biz gabyly gyýas ýalahym ahun näde. Bizä Hudaýy hemmesini gowy görýäk. Hatda şu Emjetjanam biziň gözümiziň nury aga. Bizä merdime düşündirip bilmedik. Weli, bizä bir ettihat bolsun, bir inşallah gowuçylyk bolsun öz türkmen säramyzda agzybir bolaly diýýäk. Biziň şuralarymyz oňşanok. Elan Kelalada gelseň bir däne türkmen ýok hiç zatda. Weli derkul men diýýän. Şoň ýaly iki nefer bolsa hiç mo ettihat bolmaýada. Meň özümde Sankar bir gowy şu metrlemem bar, hem leýzerim bar, hem eýleki metrim bar. Birden diýmesin sen o metriň bilen urup hata atdyň, metr leýzerimem alyp gitjek şoň ýanyna. Men inşallah wada Bütin millet bara köp adamlar eşidip dur men haýyşym şi ola Hajy Nebit bolsun her kim bolsun şola biz şu instagram bir gawy bir sebep gawy bir ale şundan şuny iman ahlak mesail din iman öwredeýli başaki mesailleri ki arada ba aga şuny fezaý mejazi çekmek asen gelişmeýä Menäki ineme aýtdym ki, bir zat türkmen dilimi tüýpüpdi diýe. Gelipdi bar ahim sen şun rahatjak oturşamaly, gürrüň edamaly. Um şu şu forum şöhret mekdebi şular aslan dogry däl. Hop gör özi gelýär meselem ahunada girýär eýle beýle diýýär meselem eý gepýär meni ýokara getirmeýär falan soň gidýär story goýýar aýa ulamaýy falan mantaga falan mantaga bele aga muňa ki gör her kim öz ýoluny kabul ederde o ulamaýy mantagany getirýänem sen öz ýoluňy getirýäň set derset hafyz ýolmany ret edýär ondan o. Ha. O bolar inşallah sen bir ýanyna bardaga çaý çykaýdyrsyn. Wah, bolar diýýäňde bolmaýar ahun näde sen bolar diýeniň bilen bolmaýar ahym. Içiň dagy ýanyp ot alýaň ahym. Sen bolar edeýli başga sorag sorajaklar sen hawa diýme. Ýo bolýa ki hoşlaşjak weli gör şu usturi goýupdyrda şu usturi goýupdyr pakat içiň dagy ot alýar baba eý bize Ola jydap beter bilmek ahym. beter gözüňe döneňode Jabit Henefini getiripdir Seýfiýe doganlardan Dýubentden kepläp dur. Aga, Dýubent Seýfiýasyny kabul edenak. Ýalandan birin getiripdir Dýubentden ahy sen Dýubentden näme bilýäň ahymy? Sen Dýubentden bilýäňmi agaý Jawid Hanifi her kim bolsa men fark etmeýär agaja. Ru derrew getir da şol adam Irana gelýär. Eskort bilen Iranda gezýär şola. Geljek wagty bir aý ýarym öçe bize habar bersinle, mowzusyny belli edeýli, da bir wagt belli edeýli, aga biz şona oturyşýas. Çekiligijimiz ýok her gaýsy bolsa. Bizde gep bar ahym bir gaýry bir asyn Dýubent dä adamy. Bir adam iki asyn bar Dýubent bilen zemin tasynyň farky bar. Gelip de suratyny orta atmysyň ol küllem bir ulakam bir ýalan ýaly. Ha bolýar. Bir ahun näde ozal bir elan bir ahunym bar özüm ýanyna gidýän gelýän bize bir şu ahlak öwretdi. Hiç kime diýdi, ömrüňizde towhin edeniňizi eşitmän, towhin edeniňizi eşitsem, men diýdi, siziň salamyňyzam bermerin diýdi. Biz-ä Hudaýy tamam ahunlaram gowy görýäk, elan biz seň tarapdaryň bolup gelip bu taýda Hajy Nebidi ýykjak bolup diýemizok Hudaýy. Hudaý üstümizde agadyr. Weli şo esturilary goýýa, soňam ertirem goýýaň, ýene-de bir zat ýazyp goýberýär. Men keýbe hafyz ýoluma towmes zadam, biýaýyn bala towzi bidim ýazýaram ýokarsynda, laýwynyň ýokarsynda hem bir zadam ýazyp goýýa. Halyňky bar ha Wah, içiň dagy ot alýada Hudaý bary. Hop boldy Salim gözüňe. Bolýa hoş ahunlar. Bolýa bolýa. Assalamu aleýkum. Essalamu aleýkum. Ýalňyş çykaga. Gözüňe döneýin. Hop. Baraýlyk tak. Ta bir sorag sorapdyr. Düşünişmedim. Çöl masa gaçdyrýarlar. Düşünmedim aýtýan zadyňa. Hop, başa. Dykgat ediň, o-da karawatdan istifade etmeklik. Biziň öz ýurdumyzda umumy suratynda beýle bir zat orfda ýok-da. Şu karawat iki şeýle goýupdyrlar-a. Şol taze ki men tahkyk etdim, şu ýaňky ady näme? Mesihiýetiň selibinden bir galan nyşan ýalak bolýar. Bäzin ulamalar bar, öz ýurtlarynda dakynypdyrlar, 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 orf bolupdyr, gürrüň gowşadypdyrlar. Munuň hakynda belli bir takyk meň ýanymda ýok dogrusy. Taja ki men owal ussatlarymdan zatlar eşitdim, dogry däl diýip aýtdylar. Tada bir bajymyz taraza aýdypdyr, galyba bajymyz bolmaly. Ýaş zenanaň malyny terek etmekdir. Dikkat ediň öze zenana aýrylýar. Zenana aýrylanda adamsy bar. Adamdan soňra näme bar? Oglany bar. Oglunyň soň ogly bar, gyzy bar. Şuň her gyzyň hakyny çalahymjak bar ahym ýerine ýetirmek gerek. O taýda enesi bolsa, atasy bolsa olara-da ýetýär. Mal tereke ortada bolupda muny bölmäni, zat etmäni suratynda bar ahym gezmeklik musulman doganlarym bi öliňe-de zerer, diriňe-de zerer. Diriňi zerre belli zat, kine, kudurat, adawat, duşmançylyk şo suratynda bar ahym mala bir haram goşulyp duran ýer bolýar bula. Öliňi zerre näce bolýar? Biziň bolup duran ýagdaýlarymyzdan perişdeleň üsti bilen Allatagala ölülere habar berýär diýip. Otam o da şadaky naraty bolup duran adam, onda-da bar suratynda şoňa suratynda bar ahym bir ezýet ýetişmekde musulman doganlarym sebäp bolýar. Şo taýda inşallah hemmet edeliň gijä goýmalyň inşallah. Oraya diýip Müslümanlygyny gelip bilýän. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Akşam gowy. Murat Elhamdülillah. Salam mı? Şemsettin sen miň? Gowy. Janyň sagmy? Hawa, hawa. Jan Şemsettin işiň boldumy? Hawa, elhamdülillah. Soraň boldumy? Ha men bir kem soraň birine bir ýarym ýapdy jogap berdiň ala çary gelende. Hawa. Bu Muhammed Javid Hanefi Muratda bu gelýär bu unwana ulama-i Diyubend. Şolam tarapyndan Şeýhülislam Ibn Teýmiýe hakynda gürrüň edýär ýa belahara biz ol özümiz soranda bu Seýfi diýip bize jogap berdiler öz agyzlary bilen. Hawa hawa. Indi bu konuny estori goýar zat edýär bu ulama-i Diyubend. Ýalan. Täze täkid hem edýärler ki asly Diyubend şyha. Ýalan. Başga hiç kim muddeýi Diyubend Şonuň gürrüňine wala bir ýarym ýapdy, wala jogap berdiň wala. Jawid Hanefi set derse Seýfiýe, Seýfiýäň hulasa halyfasydyr bir zatdyr şolaryndan Seýfiýe diýen jamaty set derset jamaat tebliga muhalyf set derset Dýubende ters. Ýöne bu kun Dýubendide bar ahim ýüze çykansoň milletiň ara näme etjegini bilmäni özleri şolara ýakynlaşjak bolýarlar. Seýfiýe bilen Dýubendiň arasynda ulakan şikaf bar. In hem ulakan ulamaý Dýubend bar. Ulakan ulamaý Dýubend bar ki şu Seýfurrahmanyň hakynda, şonuň mara alyp barýan tertibiň hakynda ýaman-ýaman fetwalar ýazyp goýupdyrlar. Eger-de ynanmaýan-da bolsaňyz, ine Darülulum Kiraçy, Darülulum Kiraçy nagtjak mamla, ine lekin şonda mara ýa goşdan soraň, ýa beýle şeyden soraň bar. Saz Seýfurrahman diýip biri bar, şeýle şeýle, Molana Gommenmi Molana Gommen. Molana Elýas Gommen hafizahullah şoňa diýeni bar ahym ýaňky külen elmi agaýytda zatda bar ahym külen bar ahym şol öz sadr başdaky duran adam şoň öz mahsus bir däne kitaby bar Seýfur Rahmanyň hakynda ýazgyly. Ozam bular iki şu gün seýfiýe bolup gelipdi özüni Dýubendiň janyna ja urmaklygy set derset ýalan gürrüň. Ol adamlar hem gelipdi bar ahym şu Jawid Hanefi ýalak adamlary millete Dýubendi diýip märif etmeklik bu bir ulakan hyýanat we jenaýat ýanyş. Set de set ýalan gürrüň. Hop, başa. Soňky gürrüňem şu bir bir neferden biriň aly ogly, zady, gyzy ala biri dünýä getiripdir. Weli jamiýaň içinde meselem başga kişiň ogly diýip özüni muarrif etse, Şu şergde Kuran, kitap, bilahare şu gürrüňi nähili? Salam aleýkum. Waleýkimessalam we rahmetullah. Çirik näzir haleý? Dädeň namaz okaýanda düwlenini çyrmaşýan diýip eşitdik bi. Şeýlemi? Dädeň namaz okaýanda gapdalynda namaz okaýmaly. Bana namaz çyrmaşýanmy? Salam namaz. Salam namaz. Hop, sen soraň ýene bir sora. Näce boldy? Biri biriniň Ha, bir ogly. nefer diýende, Ha? Allah. Ha? E, biriniň ogly ýene alyp belahara başga kişiň ogly diýip muarrif etmek nähili hokmy diýende. Ýani bir-birine ogullyk berlipdirmi? Hawa, hawa. Bir-birine ogullyk berlipdir. O başga biriniň ogly diýip aýtýar. Onuň sorany Ha. Hawa-da indi meselem sen kimiň ogly diýende men başga kişiniň şo meselem berlen adamyň ogly. Dikkat wede bana awala bir-birine ogullyk bermekligiň özi bir dogry zat diýe. Bir Hudaý Tagalaň bir şerigat boýunça bir söýleýän zat diýe. Eger ogullyk almalyna bolsa üç däne şerti bar şoň bäri başy. Awal başdan-a şoň barahym öz barahym mirasdan şoňa zat ýetmeýär. Hamana şu wagt ogullyk diýende ýetýär öweý öweý ogluna Şoňa mirasdan zat ýetmeýär, ölenden soňra diýýär, ýagny öweý näme öweý diýýär dedi. Meger ki ölmäkä özüne bir zat berse bererdi, bilýäňmi? O ikilenjide näme bar ahym şu oglanjygy-da aldamaly däl. Şu oglanjygy aldamaly däl. Belki bar ahym sen palanyň ogly diýip şu oglana aýtmaly we ol oglanda wezipesi jamaada gelip ýaka sen kimiň ogly diýse şu çyn dädesine aýtmaly. Bärdäki öweý dädesiniň bar ahym Suratynda hak etmeli däl. Birde mährem, namähremde raýat etmeli. Pygamber her kime bir ogullyk aljak bolsa, ogullyk berjek bolsa, gyz bolsun, ogul bolsun, şoňa üç şerti bar. Mährem, namähremligini dogrulamaly. Ikilenjiden bar, ýaňky mirasdan zat ýetmeýär. Üçlenji şol oglana aýtmaly, sen palanyň ogly, meň oglum däl diýip şoňa dos-dogrujagyny aýtmaly. Ol oglanyň-da wezipesi näme? Ol oglanyň wezipesi şi, Kim millete walahym hak edende, bu hukmy Kuran, Sure-i Ahzapda gelýär, inerki men getirdim men. Sure, ýagny Sure Ahzapda 4-nji aýatda Allah Taala ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah diýýär. Ýagny bir şerk haýsy bir adam iki başy bilen ogullyk berlipdir, şolar dädesiniň ady bilen çagyrmaly. Ol oglanda haky ýok, özüni başga bir adama nisbet bermeklige. Belki ýadyma düşdi şu wagt, o-da Pygamber aleyhisselam palança adam lanat edipdir. Şol lanat edilen adamlaryň biri, meger-de bolsa 199 şol bir adam ki özüni dädesinden başga bir adama nisbet berýär. Şony Pygamber aleyhisselam lanat edipdir. Dogry zat däl, haram zatçy. Ine bu-da Kuran. Ud'uhum li abaihim. Şolar iki ogullyk berlipdir, şolar dädesiniň ady bilen çagyrmaly. Palanyň ogly nämi? Ol dädesiniň dädeliginiň ady bilen çagyrmaly däl. Palanyň ogly diýip çagyrmaly. Huwa aksatu indallah, fe in lem ta'lemu aba'ahum fe ihwanukum fid-din diýipdir. Atasyny bilmeýän bolsaň, onda seň musulman doganyň we mawalikum we leýse aleýkum junahun fima ahtabtum bi, welakin ma ta'ammadat kulubukum. Kast edip bir adam bar däde zady belli bolandan soňra hetmin şoň adyna bilen çagyrmaly, ýogsam bize-de günäkärçilik. Ol hem ki palanyň ogly bolup birine ogullyk berlipdir, şol adam başga bir adamyň dädeleriniň adyny aýdyp, meň oňuň ogly däl, muň ogly diýip aýtmaklygy Be hökmi Kuran dogry zat däl günäkärçilik we Pygamber Hudaý sallam şol adamy lanat edipdir diýýär Hudaý saklasyn diýýär. Hawa şeýle. Hop başga? Sag bol Elmar mana şu iki ýaly sorama soraýyn. Allah ýararyň bolsun. Jazakumullah. Bile sag bol. Jazakumullah. Bolar inşallah bolar. Sorulara baraýly. Inşallah bolar. Hawa, tada-da bir musulman doganlaryň biri bir ulakam bir ýalňyşlyk bar türkmen il arasynda. Şoňa yşarat aýtdy. O da näme? Ine kim öwde hal sadakalaryň gürrüňini aýtdym. Ola Hudaý saklasyn ýagny daş töweregimizdäki farz bolup duran zatlary terk edip bir näme diýýär, bir gerek däl ýere harç etmeklik. Öwden haja gitjek bolýarlar. Ýa hajydan gelýärler. Gynansak-da, musulman doganlarym, dykgat ediň, haja barýaň-ha. Hudaýyň öýüne barýaň. Owal näme hata edipdirsiň? Barýarsyň ki, Hudaý seň hajyňy kabul etsin. Eneden dogma bolmany üçin barýarsyň. Emma bu taýdan seň gyzyň seň ýanyňdan gitse, gelniň seň ýanyňdan gitse, milletiň namysy otada. Her erkek gatyşyp, wallahi egerine Allah talaň lanaty başymyza siňjek. Şu forum gaty marlyk, mährem ýok, namährem ýok, niräk barýaň hajy aga? Niräk barýaň? Mundan gidip dursuň Mekgä, Lepbeýk Allahümme lepbeýk diýip. Ýa Allah sen näme diýseň teýýar diýip. Ilälekem aňyrdan gelip gelmänkäň Hudaý sakgalyňy şişjek diýlip aşgalana guýmaklygyň şu wagta çenli epläp dursuň. Goý dursun indi babajan. Zat diýme şuňa. Erkek adam dursun, erkek adam erkek adam ýene şol bolýarmy? Goçuň şahyny aýyrsaň zada gelişýän Gurban boldy. Öwrülip gelende otada lepbeýk lepbeýk diýip surutga düşüp düşmärkäň sakgalyny tygy bilen syryp ondan soňam tada heleý kim, erkek kim, gelin kim, mährem kim, namährem kim gaçyşdyryp şu suratynda öňünden barmak musulman doganlarym eliňizden gelip duran bolsa äkitmäň eltmäň ki munyňyz bilen hajyňam kabul bolmaz Hudaý saklasyn ýaly bu ulakam bir haram bilen barýarsyň Öwrüp gelýäni haram etýärsiň, ulakam bir günäkärçilik musulman doganlar. Ve hiç ondan dogry däl. Niräk barýaň? Mekgä barýaň. Mekgä barsaň öýüň bilen hoşlaş, öýündäkini öýdäkini oturyň öýde. Işiňiz bolmasyn. Hawa, gidersiň Hudaý diýip inşallah sag-aman öwrüp gelersiň inşallah. Ýogsam bu hajdan haj bolmaz musulman doganlar. Agaý Wehit. Kim bolsa-da. Kakajan. Ýa Samet. Selamun aleyküm. Bilen guruldy. Selamun aleyküm. Tamam atıyor. Tamam tamam. Ama sizin bir geliyor. Tamam tamam. Hayda. Sesiňi çürüp bilemek musulman dogan bagtly. Ýene bir sora. Lary bilen Fazlamyň arasynda gürrüň ýok, gardaş. O gadym guýyň gürrüňi. Gadym guýy gazýarlarmyşdyk, etekden yrkýarmyşdyk. Şoň arasynda 41 zat bolmaly fasla bar. Lary ke lar-da, oň göz bar daş töwereginde. Ehtiýat gerekli ne kadar, ehtiýat gerekli ne kadar daşaňrak etseň, peýdaň. Ýöne lary bilen bärdäkiň gürrüňini ýok arada. O kitapdaky gelen gürrüň, ol gadym guýyň gürrüň musulman. Lary töwedi bagylsa da dahyl. Neçe daşaňrak edemesen peýda. Awa şeýle. Boldumy sen? Birinji ogul öyle. Bütün Allah çağırmalı Allah çağırmalı ne? Awa. Mesela Peygamber, Peygamber çağırmak yok. Yani Peygamber'e bir olma değil de Peygamber'e kavurda konu. Mesela cennet mi? Doğru değil mi? Bagşa musulman adam sen senin ben onu düşünüp bilemem. Bagşa. Sen çıkaracak otdum. Bolýam gyň bolma boli. Sesiň owadan gelenak. Hop, çykdym. Oraydy, başa. Gorky gelen musulman doganlaryň biri bar. Etikden başlaýsam nätse. Senem. Bolman galdym näme? Öyle Hacı Tahir gelecek yani konu. Gezek boldy. Hop. Gezek boldy gezek. Agay kulli. Üçden kän gudurmaýar. Assalamu aleyküm. Hudaýdan, Hudaý başlagan Assalamu aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Ahun dede gowmyň? Halyň Allaha kuwwatmy? Salamatmy? Allah şükür. Gowmy? Sorun hayda. Bir soragym bar Ahun dede. Birinji soragym ki bir adam karger adam heleý oglan guşagyndan näçe aýlap daş bolup bilýär? Bir zat bar da bilýäňmi? Hazreti Umar radıyallahu anh bir aýdan gürrüň bar. Hazreti Umar radıyallahu anh şol jihady iberýärmiş. Jihady iberende zenany öz adamsyndan ne kadar daş bolup bilýär diýen bir gürrüň bolanda baryp şonda gyzyndan soranda şony haýda jydada dört aý dört aý kesipdir. Onam haýsy bir adam öz zenanasynyň Iýerini, içerini, geýerini, zadyny tämin edip, haýsy bir ýere gitjek bolsa, dört aý gitjek bolsa, ejaza alman-da gidip başarýar. Emma ondan artykmaç gitjek bolsa, karzy-borjundan başga-da hätde ejaza almaly. Başga? O soragymda biz bir bir mantygyly işläp oturyk. Hammam deşligini beter zeýif-de, bir däne hammamyň aramynda 25 nefer karger bar. Hasan şu hammama düşende gelip gapy kakýarlar. Hasan çykýaň, zat çykýaň diýip, bulam jogabyny bermeli boldy. Soň bu taýdan günä kebire diýip aýtýarlar. Ýok, şon ýaly Keplemeseň-de narahat Ýok, boljak. öde hammamda keplemek dogry däl. Emma şon ýaly zerurat bolýar. Öz zenanaň bolsun, oglançaň bolsun, her kim hammamyň daşynda bir zerurat bilen kepleýär sende, bir zat soraýar. Şon ýalak ýerde şol mukdar eke şoňa jogap bolup düşsün, şol mukdar ejizada bar. Dogry. Eliň aman hajy. Bolýar, özüň çykyp gidýärmi? Sag bol. Özüm çykarmaýa. Sag bol, eliň aman. Hany, sesim barýarmy gapdaldaky kimde bolsa? Salam aleýkum. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Salam Armalla kuwatda. Men rekabet. Ha. Ha sen rekabet oturmasaň özüň köket durma. Sen ýaly oglan şokda gözleýär adamyny. Aman. Jan agam, aýda, sesiň gelýär. Bir haýyr doga alaýyn diýdim. Ondan bir jan saglyk doga, bir-de Şu işi rowaç doga bir şu jemgyýetiň arasynda maňa edip berseň wagaýyn memnun boljak. Men saňa doga edeýin. Ýöne doga dogaň gapdalynda bir zat bar şo bilen bile bolmaly. Sen bir söz ber, öýüňde bolsaň janyň sag keýpiň kök namaz jamaatdan galmaly däden. Ämin. Bolýamy inşallah? Inşallah. Ya Rahman Rahim. Ya Mecid Ya Malik el-Mulk, Ya Zel Celal vel İkram, Allahümme netevessele bi esmaikel husna, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allah. Öýlenjek de bolýar, şoňa da bir doga ediwer. Bolýar musulman dogan. Musulman dogan ya Rabbel Alemin. Bizi günäkär ýa Allah şeýle bir ýagşy niýet bilen gelip dur gapymyza. Ýa Allah biziň seň gapyňdan başga kakjak gapymyz ýok. Ýa Allah şu musulman dogan işini rowaç berewür. Haýyr eýlendirewür, bereket berewür ýa Allah. Ýa Erhamer Rahimin nikasyny asan edewür. Bäş wagt namaz jemaatdan galmasyna towfyk berewür. Ýa Erhamer Rahimin. Amin. Amin. Ýa Rabbil Alemin. Bi rahmetik ýa Erhamer. Amin. Kabul bolsun. Ajap bolup saňa ýalkasyn iki dünýäň abat bol. Bolýa musulman dogan bolýa bile ýalkasyn bolýa haýyş etýän. Bolýa bolýa bolýa. Bolýa haýyş etýän. Allah ýaran bolsun. Hop. Ýansamadım. Salam aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Salam atýarsyň? Aleýkum. Wa aleýkum esselam. Ýagşymy halyň? Salam aleýkum. Wa aleýkum esselam. Sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Sesim barmaýan ýaly goýýar. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Sesim barýarmy ahunladan? Ha sesiň gelýär aýdyber. Sesiň gelýär. Aýda sesiň gelýär. Pälwanyň interneti gowy däl. Salam aleýkum. Ahunlar sesim barýarmy? Sesiň gelýär, ýöne sen sesim gelýär diýene gepläň. Pälwan sen gowmy halyň? Salamat. Elhamdülillah usta tamam. Gawy Huda şükür. Salamat bol. Soragyňy gaýda. Olmaz usta. Hawa. Ýaň täzel täzeltdi şu Seýfiýe doganlarymyz story goýupdylar bilýäňmi? Aha. Oham näçe tane bir sual ýazypdyrlar. Ha. Şony bir soraýyn diýdim, şu beýetiň hakynda. Sual şu ki, dört däne küllen sual, ýöne küllen dört däne jemläňde özi iki sual bolýar. Biri şu ki, aýa Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem bilen sahabala be sureti ijtimai beýet edipdirlermi? Ha. Ondan Muň soňra hakynda biz öňçä soranyň şeýdi, o da beýeti desti jem'i. Beýeti desti jem'i, beýet alel jihad bolsun, beýet alel iman bolsun. Ýaňky, ady näme oň? Sulh Hudeýbiýede Resulullah aleýhissalam bilen marahym 1500 sahaba şu suratynda beýet edipdirler. Indi maýa her haýsy jüdägäne elleşipdirlermi, ýa bir zat tutupdyrlarmy, o taýda men gören zadym ýok. Bärde-de ýaňy beýeti Akaba bolýar, ýaňy Medineden gelen adamlar bolýar. Awalky ýyl ýadyma düşdi, ýedi nefer, ikilenji ýyl on iki nefer, Üçlenji 70 ýa 71 zat nefer gelip, Pygamberden beýet etýärler, desjemi suratynda, ýagny ýöne mikara hem şu wagt şu zamana beýete meşaýyh bar-da, bilýän bir parça oklaýarlar, şu suratynda hak edip barýan, o suratynda hemmesi bir zatdan tutupdyrmy ýa ýok? Fakat her bir jüdegen beýet etdirmi? Oň hakynda men dogry tahkygym ýok. Ýöne şu wagt meşaýyhyň arasyndaky bar zada şol şeýdip durlar. Ýene inşallah bir tahkyk ederis. Aýa şol Beýti meşaýyh kesen şu gün parça bir zat hereket edýän her haçan el bilen tutan ýagşy edip durýarlar. Şeýle bir sünnetden sabytmy, sabyt dälmi ýa bärde fukahalaryň zatlaryň beren jawazyny bilen inşallah taala ony tahkyk eder inşallah. Ýöne bir şu wagta çenli şu meşaýyhyň içine görä men oň hakynda bir tahkyk edip göremok. Hop, başla. Ýene bir sual, ikilenji sual şu ki, şu beýat edenlerinde şu Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem we sahabalar şonda aýa doga edipdirlermi diýýär-de, desse jemi, elin galdyryp, ýüzüne çekip. Şu suratda. Beýetden soňra. Ha, ha. Ha, beýetden soňra. O ýa ol storyny aýtýan-da sen, boldy inşallah. Gynansak-da, şol storylaň. Şol story, berekella. Şu storyny gynansak-da şolar bir nahaýat bir biedebi bilen ýazypdyrlar. We şu filmem ki dogrulapdyrlar, şonda meşaýyh porçemene-de bir biedebi etýär-de, barmak somadyp, şeýdip, şeýdip bir piriň bir, meşaýyhyň bir ulakalyň bir sylagy bar. Hormaty bar, zady bar, gynansak-da, şu gözüňe döneýin-de, şu zatlarda aslan derňänak. Olam ola bir nahaýat hem bir biderek zat diýen. Sen maňa ulakan pirleri, zatlary getirip şikelek goýup, zat edip, ýene bir zat bilen doga edip durdy, bir zat edip durdy diýip barahym, şeýdip bir haly temessur tutmaklyk ähli gelişmeýär. Ikilenjiden-de, beýetden soňram doga bolýarlygyny, bolmaýarlygyny men bilemok dogrusy. Ýöne göze görnüp duran zat şu meşaýyhlaryň etýän zady. Ýene inşallah bir tahkyk edip göreris, darül-eftarlardan sorap göreris. Eger bar bolsa, bar ederis. Ýok bolsa-da ýok ederis. Meň oň hakynda dogrusy öz bidägär tahkygym ýok. Bular gynansak-da bilýäňmi, bular gündiziň gündiziň günortanda bular fanar bilen bir bir zatlaryň yzyny gezip gelýärler. Garaz şol öz ýanyna özi bizi ryswa etjek. Aga, men mäsum däl. Bu zat bu meşaýyhlar bar, pirler bar, bir zatlar bar. Bir zatlar aňyrdan ýöräp alyp gaýypdyr-da, arada biz-de görseň maşa şonuň tahkygyna bak, kaýyl gelip, bir edasyň tahkygynyň bolmaýan wagtlary bolýar. Ony tahkyk ederis inşallah. Ýalňyş bolsa oňa-da ýalňyş diýeris. Dogry bolsa oňa-da inşallah dogry diýeris. Boldy ussat, sag bol. Ýo, boldy. Jazakumullah haýran. Assalamu aleýkum. Wagtymyň da aňyrsy golaýlap barýar musulman doganlarym. Agaý Peýmana Galanjik. Gadym peýman Haljan Hudaý. Öyle. Dagay berguzide ha. O gece de geler gerek men. Salam aleyküm. Ya Allah. Mahmutjan ve aleyküm selam. Mufti sahip kavum salamatyňmy? Günden yok ilanýan tuwalemeden. Aslan awa her ruz beter az diruz bolup görşüme. Salamatyňmy? Sag elhamdülillah Allah menen. Janyň sagmy? Allah kuwat bersin. Allah taala towfik bersin hemme. Amin. Dua. Şu meň ýanymda bir ýoldaşym bar, şu ýyl haja gitýär inşallah. Hop, Allah kabul et. Oham şu dempaýyň bir defesini bir aldyrýarlar haja gidende. Biz özümiz ony tejribe etdik. Şu nämeden şol hukmy şerisi barmy şo şu sal bolup otyr bize. Hawa şu sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünde çoparym bolmuş hawa. Hukmuny bilemok, ýöne edinildi zatlaryň biri. Indi sünnetdir, sünneti muakkededir, wajypdyr. Şu sünnet tertipde bar aşa. Tekbir bar, Marjahun, salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Ha. Ha. Näme näme diýe? Tekbir bir zat barmy diýe? Näme diýe? Tetbi diýemi? Tetbi barmy diýe diýe şo diýe. Hadisi, Kur'any bir zat diýe, tefsiri. Hatdan setde bardyr. Setde. Menä şeýle entidim. Dün 3 saat aýlandym şu hajyň içinde bir zat barmyka şu näjirkä. Sen inşallah Tamam sahyh Buhary. Telegramdan bir peýam ber. Sahyh Buhary, Sahyh Muslim hajyň özüni diýende aýlanyp çykdym ýeksere. Telegramdan bir peýam ber inşallah tahkyk edip bereýin. Sag bol Ellamyň. Bol. Menä tapmadym şony ýöne menden bir ýa bir bir zat edip hä Belalyň essalatu haýrun minen nowm diýşi ýanak bir zat bolsa bolan bolmyka diýip aý şeýle bolan bol diýip goýdum ahyrda. Bellisi bolar inşallah. Belalyň essalatu haýrun minen nowm pygamber täýit edipdir-de. Şony täýit etdi-de şo ýer täýit bir zat bolsa bolan bol diýip men özüm-ä tapmadym-da. Bolar bolar inşallah. Taparsan inşallah sen gaýgy etme inşallah. Baba Mahmutjan başy. Ha boldy. Haýyr dogada bol. Bolýar. Allah Taala hemmämize towfik bersin. Bolýar, saglyk görüşeýli. Allah ýaraňyz bolsun. Hop, Süman oglum. Bir medenide bolup bardy bir. Ýene 3-4 daýyga bar. Göreýli. Ýazga baraýyn, 3-4 daýyga bar. Ýazgylaryň içinde näme çykýar? Şumara etekde ýazgyldyr. Postuň eteginde ýazgyldyr. Subhanallah. Aýby ýok. Ýöne kim näçe saniýe galan bolsa, göbek kesellerinde şony haýatyň bir çetinde bir depelenmejek ýerde gömçükde bar hem goýaň bar. Başga bir edafa zat gerek ýok. Özüm musulman dogan Allah ýaran bolsun. Wagtym tükendi, bir gije inşallah bolar edeyli. Allah taala nesip etse inşallah seşenbe gün Allah taala ömür berse inşallah ýaşap goýar. Ki bir hepde çarşamba gün biz ýa haka gitýäs. Jazakumullah. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Boldy inşallah bu gije.